وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Müşrikler ayttılar, eger Allah tebarak ve taala istesedi, biz Hudaýdan gaýry hiç zatga ibadet etmezdik. Ve bizim atalarımız da ibadet etmezdiler diýip, ve biz Hudaýyň hukmy bolmayan hiç bir zady haram diýip aýtmazdyk. Şu tariqa iş etdiler, olardan olanky öten kafirlerdi. Pes peýgamberlere lazım zat we şolaryň wazifesi faqat tebliğ edip risaleti yetiştirmekdir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. وتحقيق biz her ummata rasuli verdik. Keşol aýtsyn, faqat Hudaýa ibadet edin, we şeytandan we yalandan bejerilen ma'budlardan ijtinab edin diýip. Pes şolaryň bäzilerini Hudaý hidaýet etdi we bäzilerini gumralyk sabit boldy. Pes ey kafirler, yerin etrafına musaferet edip görün, haq zada yalan diýenleriň agybeti näme bolupdyr. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. Ey Muhammed, eger sen Qurayşleriň hidayet tapmagyna heris bolup, şolaryň musulman bolmagyny istesen, pes tahqiq Allah tebarak ve taala özüniň gumrah eden adamsyny hidayet etmez. Ve şolar üçin nusret we ýarylyk berjek ýokdur. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَا يَبْعَثُ اللَّهُ مَن يَمُوتُ بَلَى وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ve Hudaý bilen qasam içerler, qasamlarynda nihaýetde mübalaga etýän hallarynda ki Allah tebarak ve taala ölüp giden adamy diriltmez diýip, beli dirildir. Allah tebarak ve taalaga nihaýetde mäkem wa'da bolandyr. Welakin adamlaryň köpüsi bilýän däldirler. لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي يَخْتَلِفُونَ فِيهِ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ. Allah tebarak ve taala ölüleri diriltip gabrdan turudar, taşolar üçin aşkar edip roşan etmek üçin müminler bilen muhtelif bolýan zatlaryny we kafirler bilsinler diýip özleriniň ýalansızlyklaryny. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Wagty ki biz bir zady wujuda getirmegi istesek, şoňa wujuda gelip aýdars. Pes ol zat wujuda geler. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Ol tor adamlary ki özlerine zulmedilenden soň watanlaryndan Hudaýyň rezasy üçin hijret etipdiler, şolara dünýäde ýagşylyk beren we ahiretin sogaby şolar üçin nihaýetde uludur dünýäde berilen ýagşylykdan eger bilselerdi. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Ol tor adamlardır ki meşakkatlara sabr edip tamamı işinde Hudaýa tevekkül edip hemme işini Hudaýa tafşyrýan adamlardır.